Mehriban adamlar, berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimizin paratatly ýol başçylygyny, ýurdumyzyň asuda awadan ýollaryny, ýollo hadisalarynyň öňüne almak, sürücüleriň hemde piyadalaryň ýol hereketiniň kadalaryny berza etmegine gözegçiligi amala aşyrmak, ýollarda özüň alyp barmagyň medeniýetini ýokarlandyrmak ýaly ugurlara iýligdarly üns berilýär. Şu aýdyň durmuşa geçirilýän wezipelerden ugur alyp, Turkmenistanyň Içeri işleri Ministrliginiň polisiýanyň ýol gözegçilik gullugy öz maslahatlary bilen ýüzlenýär. Ak şäherimiz Aşgabatda gözel binalar, aýna ýaly ýollar bilen bir hatarda köp gatly awtoduralgalar paýtagtymyzyň ýaşaýjylaryna we onuň mihmanlaryna hyzmat edýär. Bu duralgalar özüniň döwri wagtlygy, oňoýdulygy bilen tapawutlanýarlar. Hormatly sürücüler, ulaglarymyzy ýaşaýyş jaýlarynyň deňine gözegçilik goýmak, tüwdan merkezlerine we medeni dinjal şeherlerine baranmazda ýollaryň giýrelgeleriniň, geçirgeleriniň ugurlaryna awtologlaryny goýmak ilki bilen ýürüýte gulluk awtologlarynyň hereketine päsgelçilik görülip, şol sana piyada iýleşlerimiziň hereketine hem howply ýagdaýlaryň dönmegine sebäp bolmagy mümkinligini unutmaly. Dedi iýleşler, ýol hereketiniň kadalaryny berza edin we siziň we beýlek herekete gatnaşyklaryň howpsuzlygydyr. Çünki ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrüňiň rahatlygy.